Gepleyer Azatlyk radio habarlar ünlülüğümüz dowam etdirýär. Türkmen häkimetleri 1 sentýabrdan başlap Aşgabatdaky awtolog hereketlerini keskin çäklendirme planlaşdyrýarlar. Azatlyk radiosynyň kanun goraýjy organlara ýakyn çeşmeleriniň habar bermegine görä bu çäre Aşgabatda ýapyk günalarda söwüş sunugy boýunça geçiriljek 5-nji ady öýünler bilen baglanyşykly görüler. Badawat iki çeşmenin tasdiklemegine görä Aşgabatdaky çäklendirme hem gölayet nomerli awtologlara hem de paýtagat nomerli awtomobillere degişli bolar. Mundan başga Azatlygyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä Adiýadanyň geçen günlerinde Aşgabatyň köp böleginde türkmen paýtagtynyň ýaşaýjylaryna öz maşinalaryny ulanmak gadagan ediler. 1 sentýabrdan başlap hususy maşinalary Aşgabatyň merkez köçelerine hereket etmek gadagan ediler. Öýlenme awtologlaryň ähletinde şol hanyny paýtagat belgili maşinalara hem degişli bolar. Eýem bu meselede ýol gödäwçilik polisiýasynyň işgärlerine degişli tapşyryklary berildi diýip Azatlygyň çeşme aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri welayet belgili awtomobilleriň paýtagta girmegini eýem bir näçe aý bäri çäklendirip gelýärler. Başda bu gadaganlyk Ahal welaýatynyň awtologlaryndan başga ähli welayet awtomobillerine degişli edildi. İýul aýynyň aýagyndan bäri bolsa Ahal welaýatynyň awtomobillerine hem gadaganlyk girildi. Azatlygyň başga bir söhbetdeşiniň sözlerine görä, welayet maşinalaryny şähere goýbermegin besedilmeginden soň paýtagtdaky awtomobil hereketi şeýle-de keskin azalypdy. Paýtagtda maşinlar şeýle-de azaldy. Hususan ahal nomerli maşinlara gadaganlyk girilenden soň şäheriň köçelerindäki awtolog gaty selçeňledi. Sebäbi diýsem paýtagtyň ýaşaýjylaryna degişli maşinlaryň aglabasy ahal welaýatyna hasabalynan maşinlardy. Aşgabatlylaryň nädip hereket etjeklerini bilenmek. Emma jemgyýetçilik transportynyň möçberini artdyrmak barada tapşyryk berildi diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Onun sözlerine göre Aşgabatyň merkez köçeleri, paýtagtyň uly territoriýasyny tutýan ýollar hususy maşinlar üçin Adiýada başlanmadan has öň ýapylar. Adiýada günleri bolsa onuň tasdiklemegine görä tutuş şäher etegindäki ýaşaýyş etraplaryndan başga hususy awtomobilleriň hereketi üçin ýapyk bolar. Aşgabatlylaryň sözlerine görä hususy awtologlaryň hereketiniň çäklendirilmegi bilen baglykda türkmen paýtagtyny eýem taksilaryň narhlary asmana garly. Olarlar mysal üçin 11-nji mikroraýondan merkeze gitmek üçin 7-8 kilometr aralyk hususy taksilere 3-5 manat tölemeli. Şuň kunny sar taksi diýilýänler bu döwlet taksilary. Bu aralygy 15-20 manat alýarlar. Bu Aşgabatlylar üçin uly pullyp Aşgabatyň ýaşaýjysy aýtdy. Avtomobil hereketinin keskin çäklendirilmek ähtimallygy barada habarlar Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň paýtagtyň üstünden ýene bir gezek dikuçorly gödäwçilik eden wagtyna gawat geldi. 20 awgustda Aşgabatyň ýokurtyndan dikuçorly aýlanyp Prezident awtotransport hereketini optimallaşdyrmak we sazlaşdyrmak barada tapşyryk berdi. Aşgabatda ýapyk günalarda söwüş sunugy boýunça gurulýan 5-nji ady öýünleri 17-27 sentýabr aralygyna geçiriler. Onun başlanmagyna 3 hepdeden gowrak wagt garly. Emma ýurdun we onuň lideriniň awraýyny galdyrmaly sport oýunlaryna bir ýyl bäri görülýän taýýarlyk işler türkmenistanlylara her türlü amasyzlyklar döredýär. Golaýlap gelýän Adiýada bilen baglykda her türlü çäklendirmelerden başga Azatlyk türkmenistanlylardan seriste toplanşy. Bu çäräni geçirmek üçin döwlet seristesiniň ýetmezçiligi zerarly aýlyklaryň gijikdirilişi barada hem habar beripdi. Soňky wagtlarda bolsa Azatlygyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä Olimpiýa şäherçesiniň golaýyndaky jaýlaryň ýaşaýjylaryna jaýlarynyň köçe tarapdaky äpişgelerini açmagy hem gadagan etdiler. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň şuň beren maglumatyna görä eýem 21 awgustdan başlap Aşgabatyň protokol köçelerini awtolog hereketleri çäklendirilip başlanypdyr. Bu maglumaty kärdeşim Hudaýberdi Halydan dinleň.